gözlerim. Ömür sevgini duyup yaşa, yıllar aşa. Meni senden başka hiç kim yok. Senden başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Senden başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Meni senden başka hiç kim yok. Senden başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Senden başka ne söymez yüreğim, yüreğim. Senden başka ne görmez gözlerim, gözlerim. Ömür sevgini duyup yaşa, yıllar aşa. Meni senden başka hiç kim yok. Hemme gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Hemme gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Enne demetçe yüreğim menne deyip yılgaran senin. Sada vurdum men bu yüreğimi, izimdeken gitsin deydin mi? Yaddan çıkarman yüreği kasıp yanıma ken gelsin dedin mi? Hemme gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Ünlem etsen yüreğim menne deyip yılların senin. Nerede olsan da yanımda yani, edilip ey görürüm seni. Sana tarafta sevgimin yolu, senin onu daima beni. Emme gözlerden saylanıp gelip Yüreğe yelensin. ünlem etsen yüreğim menne Deyip yılgaran senin. emme gözlerden saylanıp gelip yüreğe yelensin. Ünlem etsen yüreğim menne deyip yılların senin.
'cause I know you've been through the worst. I know it's dark, but don't you worry. If I know love, it shouldn't hurt. Hold on tight in the waves with me now. When the lights go down, you'll be safe, you'll be sound. Hold on tight, would you wait with me now? When the night come, I'll keep you safe, keep you sound. Hold on tight. Hold on tight. Hold on tight. We are strong, we are sturdy. We won't fall in the rain. I'll hold your hand when you're hurting. We all want love, but we're scared of pain. Hold on tight in the waves with me now. When the lights go down, you'll be safe, you'll be sound. Hold on tight, would you wait with me now? When the night come, I'll keep you safe, keep you sound. Hold on tight. Hold on tight.
Aleyküm, mehriban adamları, mehriban iyileşler. Hemen şumun acayip davaramızı, acayip toyumuzu hoş gördük. Ardulları mekanı Türkmen devletimizin her bir günü toydur bayramları ve senyar, anha şumun hememiz tarafından çeyaksız silenyan uluy, hormatı münasip olan hormatlı, Qurt geldi iflerin ağdıver maşkarasına, hormat oynayan, Hudayberdağımızın, hormatlı Qurbangur gelecemizin ağdıver maşkarasına, maşkalanın göz guvancu, söygülü perdendi, nuru verdi bilen, mercan gelinin durmuş toy, bağıt toy toylanya. Davara toymada katnaşıyan aklı meyhmanlara hoş geldiniz, safa geliniz yas, mehriban iyileşler, ediz adamları, önünüzde koyulun nəli nağmatlardan, qatar qan iyibçi oturmağızı sizden ulu hormat bilen xahis ediyas. Mehriban iyileşler, ediz adamları, şumunki davaramızın sebepkarları, nuru verdi bilen, mercan geline bizim hememizin yüreklerimizi, kalplarımızda en qovuy ardular besin yer. Elbette, bizim yaşlarımızın bağıtının açık bolmağını, tüysürümüzün, ardu ediyas, koy ovudun yaşlarımız, kahraman arka dağımızın sayesinde, arka dağlı, kahraman Hacı Serdarımızın bize peşkeş veren, şeyle ovudun yurdunu, ovudun dövrünü, en bağıtlı maşkalarının bir bolmağını, büyük bir vardan biz elbette şumunki mehriban yaşlarımızın şanını dileyaz. Mehriban iyileştir ediz adamları şumunki davaramızın dobamına en acayip aydım sağlar yanlanır, en ovudun ardulları mehriban yaşlarımızın şanını yollanır elbette, şeyle acayip ovudun pursatları belli, meşgur, pena, video stüdyosu yadigarlık, yadga geçir yara. Davaramızın dobamını bolsa özünün acayip aydım sağları bilen vilayetli ulu meşgurluğu iyi bulun estrada aleminin parlak yıldızı bizim meşgur aydımçımız Vefa Pircanov özünün acayip aydımları bilen elbette şumunki toyun hizmetine. Ondan mehribanlar davaramızın sebepkarları bizim aramıza gelýänçe davaramıza gatnaşmaly mehmanlarymyzdan bir neme jem bolýança acayip davaramyzy meşgur aydımçymyz Vefa Pircanov acayip aydımlar bilen dowam edýär. Dinleň, lezzet alyň, iştahlarynız, şahtyňyz açyk bol. Sen bir süjücü düşler yali Her gülüň ysynda senin isin var Seni näçe söýsemem meniň üçin Bilece bolaly men saňa dar Yekelikden bizar Her gülüň ysynda senin isin var Seni näçe söýsemem meniň üçin Bilece bolaly men saňa dar Ömürlük bolmaňa ýar Yüregime adyňy ýazym bar senin üçin söýmeň üçin Gecelerine köçäňde gezdim canım seni görmek üçin yüregime adyňy ýazym bar sen meni söýmeň üçin Gecelerine köçäňde gezdim seni görmek üçin Her gülüň ysynda senin isin var Seni näçe söýsemem meniň üçin Bilece bolaly men saňa dar Yekelikden bizar Sen bir süjüjü düşler yali Her gülüň ysynda senin isin var Seni näçe söýsemem meniň üçin Bilece bolaly men saňa dar Yekelikden bizar Her gülüň ysynda senin isin var Seni näçe söýsem meniň üçin Bilece bolaly men saňa dar Ömürlük bolmaňa Mehriban iyileşler ediz adamları davaramada gatnaşýan hemme mehmanlaryň adyndan aýratyn öz adymyzdan
Dabaramyzyň sebäpkärleri, bir-birine münasip ýaşlary öz aramyda toýhanamyzyň törüni özüniň münasip ornuna çagyrýar. Elbetde garaşylýan pursatlarym gelip ýeti. Dabaramyzyň sebäpkärleri biziň aramyza gelýär. Häzir ýaşlarymyzy garşalamyza hemme jäme ýerimizden örtürýäs. Örtürip uly dabara bilen owadan aýdym sadaryň asyna owadan ýaşlarymyzy garşalýas. Owadan ýaşlar bagty bolsun. Hani hemme jäme örtürýäs mehribanlara. Toy bugün, çalınar saz bugün, iki yürek üçün aydılar bugün yar yar. Toy bugün, şatlıklı gün bugün, aşıklar birleşti asıl ya bugün. Toy bugün, çalınar saz bugün, iki yürek üçün aydılar bugün yar yar. Toy bugün, şatlıklı gün bugün, aşıklar birleşti asıl ya bugün. Toy toy bugün bizde toy, dans edeli aladani koy. Toy toy bugün bizde toy, yaşarımı bantlı olsun koy. Toy toy bugün bizde toy, dans edeli aladani koy. Toy toy bugün bizde toy, yaşarımı bantlı olsun koy. Aklıma gelişip dur eline, vefalı yar yaraşıp dur yanına. Ene ata kuvunsun baltına, bal koşulsun sallan çakın badına. Aklıma gelişip dur eline, vefalı yar yaraşıp dur yanına. Ene ata kuvunsun baltına, bal koşulsun sallan çakın badına. Toy toy bugün bizde toy, dans edeli aladani koy. Toy toy bugün bizde toy, yaşarımı bantlı olsun koy. Toy toy bugün bizde toy, dans edeli aladani koy. Toy toy bugün bizde toy, yaşarımı bantlı olsun koy. Çal sevə gödürmesin, baltını desilmesin, kaygıya bolsun bugün. Mutluya soyulurumu, yalnızın sağlarımı, yürekler coşya bugün. Toy toy bugün bizde toy, dans edeli aladani koy. Toy toy bugün bizde toy, yaşarımı bantlı olsun koy. Toy toy bugün bizde toy, dans edeli aladani koy. Toy toy bugün bizde toy, yaşarımı bantlı olsun koy. Köp sağ bolsun aýdýar. Köp sağ bolun. Mehriban ýaşlarymyzy garşylan mehriban mehmanlar köp sağ bolun. Janyňa sağ bolsun.
Ine mehriban ileşir edid adamları Qarasılyan pursatlarymyzam gelip ýetdi. Elbette dawaramyzyň sebäpkärleri Nuryberdi bilen Merjen gelden biziň aramyza öwüşkün atyp geldi. Ine pursatyn peýdalanyp dawaramyzyň sebäpkärleri Nuryberdi bilen Merjene biziň hemmämiziň yüreklerimizden, kalplarımızdan joşup çykýan iň gowy, iň ajaýyp arzuwlary dawaramyzyň şu pursatyny gönlüň ony mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýolaymak galya. Nurberdi dostum Alyan geliniň ayagy düşsün. Alyan geliniň ayagy düşsün. Allahjan goç-goç ogullarynız bolsun, gözel-gözel gyýlaryňyz bolsun diňe bagtly ýaşaň, owadan ýaşaň, owadan durmuşyň, owadan gularyny, owadan söýgü bilen owadan ýaşamaňyzy beýik bir bardan biz elbetde siz mehriban ýaşlar üçin dileýäs. Şu gün size näçe arzu aýtsagam az, şonuň üçin gepi udoldup durmaň hajat ýok. Şu mümkin gurýan durmuş toýuňyzyň bünyady berkden bolsun. Allah'a näme? Durmuşyň süýjü günleri bar, ajy günleri bar, durmuşyň ajy günleri başyňa düşäýär ýene-de hiç saçan ruhdan düşmeldel, elmidama biregi söyüp, silap, yaşamanı basarmalı. Mehriban iyileşler edid adamları dawaramyzyň başyna da belläp geçdik, ýaşlary öz aramyzy garşy alarmazdan soňra toy eýeleri tarapyndan dawaramyza öz boluşly badarga berdiler diýip elbetde. Şeýle ajaýyp obadan pursatlarymyzdan gelip ýetdi, ine dawaramyza gatnaşýan hemme mehmanlara hoş geliňiz. Sapa geliňiz diýmek üçin aýratynda şu münki dawaramyzy resmi taýdan açyk diýip aglan etmek üçin silagdan sarpadan ýükleri etip hormatlanýan Türkiýe şagamyzy uly hormat bilen sahnamyzyň merkezine görmek isleýär. Elbetde dawaramyzyň başyna mehriban ýaşlarymyza obadan arduw ýollap dawaramyzyň resmi taýdan açyk diýip aglan edaýsaňyz diýip haýsy edýäs. Hormatlanýan Türkiýe şagaly. Hazır mehriban iyileşler edid adamları hormatlanýan Türkiýe şagamyzy toy mikrofona geler iň obadan arduwlary gönlüň ony mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollap dawaramyzyň resmi taýdan açyk diýip aglan eder. Ana ondan soňra ajaýyp dawaramyzy siz mehriban mehmanlar bilen birlikde has hem joşguly pursatlary besläp dowam ederiz. Hani Türkiýe şagamyzy çagyrýas. Mümkin bolsa sahnamyzy Hani Türkiýe şaga toy mikrofona gelseňiz iň obadan arduwlary, iň ajaýyp arduwlary gönlüň ony mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollap dawaramyzyň resmi taýdan açyk diýip aglan edaýsaňyz diýip haýsy edýäs. Hani Türkiýe şagamyz barmy? Mümkin bolsa sahnamyza çagyrmagy haýsy edýäs. Şol sana bäşimagymyza melmeli. Bäşimaga hoş gördük. Tutýan toýuňyzdan gutly bolsun. Baş tuna. Sağ olun. Naçun vatanımızda yintilenen horpansanen Moğoli mudaverde anlayını ulaqan dabara şatıklı gülün biri şu yaşlara jarlar sağ olsun, ömrü uzak bolsun, ağzı birlik bolsun, paragatçılık bolsun. Hem şu toy açıklayıp ulan edeyim. Besma holu demek. Enin baktı olsun. Geliniz na tuyursun. Mihvallarım iyi biçip, ay toylarım goğut geçirmekle sebesin. Bakşımızın adı kim ayşun? Familyadan aşağım abi. Ha, armaya gittik geldim kara etme. Vefa pizza sonum söyleme. O alır bir ettilen alsın. Hemen canına sağ ol, goğut toy oluyor. Enimden ama hormatlarına oturmağa. Özünüz edecek misiniz? Bolsa ol. Köp sag bolsun aýdýas, ajaýyp arduwlar üçin köp sag bolun. Ene dawaramyza gatnaşýan hemme mehmanlaryň adyndan aýratynda öz adymyzdan öýlenýän ýigdimizden, ýagny
Nurberdi dostumuzdan gelinin yüzünü açmak dəbini yerine yetiräsen diýip haýyş edýäs. Mümkin bolsa hemme jämidin seriyas elbette dabaramyzyň iň bir ajaýyp pursatlary Nurberdi dostumuz gelinin yüzünü açmak dəbini yerine ýetirýär. Sizden etçe haýyşdymyz bolsa mehriban ileşler bir şowgunrak el çarpaýly. Şowgunrak el çarpýas. Nurberdi dostum alyan gelinin bilen elmidama bagdy ýaşamaňyzy tüýsüremeden ardyp edýär. Basa bolany. Geliniňe malyp münasip ornuňyzy oturmana ruhsat berýäs. Oturuň, ornaşaýyň. Mehriban ileşler edid adamlary ine görüşimi diýäli toy eýleri tarapyndan dawaramydan resmi taýdan açyk diýip yglan edildi. Öňüňizde goýulan näle nämatlardan gatarkan iýip oturmaňyzy sizden uly hormat bilen haýyş edýäs. Biz bolsa ajaýyp dawaramyzy owodan arduwlary bilen dowam edýäs. Häzir mehriban ýaşlarymyzyň şanyna bir owodan arduw ýollamak üçin nikah şaýatlary ýigdiň dosty geliniň mehriban boýdoşuny çagyrýar sahnamyda. Ýigdiň dosty gelmeli geliniňe mehriban boýdoşy. Elbetde dawaramyzyň başynda owodan arduwlary gönlüň onu mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollaýsaň diýip haýyş edýäs. Ajaýyp toýmyzy dawaramyza hoş gördük. Iň owodan ajaýyp arduwlary siziň bilen. Başdyna. Nurberdi merjen batly ol. Nurberdi dost bagtly bol gelin ayagy düşsün ene taňa hyzmaty bersin. Kösa bolsun aýdýas ajaýyp arduwlary üçin. Näle kenji toy sowgatryga oturýas mehriban ýaşlarymyda. Ýigdiň dosty geliniň mehriban boýdoşy ajaýyp sowgatryga oturýar. Kösa bolsun aýdýas. Ýigdiň dosty geliniň mehriban boýdoşy kösa bolan ine ýaşlaryň ýanyna geçip ilkinji toy surata düşýär. Elbetde şu bunky ajaýyp dawaramyzdan ýadygar bolup galar ýaly ýürütü pena foto studiosy siziň hyzmatyňyzda. Ine mehriban ileşler edid adamlar häzir ýürütü mehriban ýaşlarymyzyň şanyna bir owodan söýgü mukamy ýanglanýar. Bulaýdyman biziň meşhur aýdymçymyz Wepa Pirzanow ýerine ýetirer. Şeýle ýanglanjak söýgü mukamynyň asyna owodan ýaşlarymyzy sahnamyza was sansyna söýgü tansyna çagyrýas. Hemme klasaşlary, ähli dost ýarlary, hemmemiz ýaşlaryň dasyna jem bolup el çarpyp gollap durmaňyzy haýyş edýäs. Ýürütü ýaşlarymyzy was sansyna çagyrýas. Ýaşlaryň şanyna meşhur aýdymçymyz Wepa Pirzanow dowam edýär. Oğuz'un yaşlarından olsun. Toylar toylaşsın. Saylanım sen çın yürekden gıylarың oğlu. Bu dünyama sen gereksin ömrümün yadı. Sen şanına söýge söyler dizim owazy. Kawul eyle toy gününe söylerim lala. Sen şanına söýge söyler dizim owazy. Kawul eyle toy gününe söylerim lala. Sen bolursun durmuşumda bagtymyň paýy. Gündüz günüm gecelerine asmanın ayy. Gül keşfini deneyen men cennet humayy.
toy gününe sağlarım lälän gül keşfini deňeýänen cennet humaýy kawul eyle toy gününe sağlarım lälän Eger waspyň söylediýsen saňa şahir men Sevgi ýolun ýyla diýsen aşyk tahir men Söýjegim sen geljegim sen ömrüm ahir sen Kawul eyle nikah toýda güllerim lälän Söýjegim sen geljegim sen ömrüm ahir sen Kawul eyle nikah toýda güllerim lälän Kawul eyle nikah toýda sazlarım lälän Owadan dünyada owadan ýaşa. Mehriban ýaşdyrmadyň şanyna şow honurak el çarpýas. Ana şow honurak el çarpaýly mehribanlara, şow honurak el çarpýas. Ay hawala. Kösa bolsun aýdýas mehriban. Dost ýarlary kösa bolan mehriban hylaçlara. Ene mehriban iýleşdir edid adamlary ajaýyp dawaramyzy obodun arduwlary bilen dowam edýär. Sädir mehriban ýaşdyrmadyň şanyna gowarduwlar ýollamak üçin nur berdiň hemme hylaçlaryny uly hormat bilen uly sarpa bilen sahnamyzyň merkezine görmek isleýär. Elbetde obodun toýly günü şeýle şany senede hemme sahnamyda jem bolsak iň gowarduwlarym gönnün güni mehriban ýaşdyrmadyň şanyna ýollaýsaňa diýip faýs edýäs. Şu münki dawaramyza gatnaşýan mehriban hylaçlary, hylaçlaş oglanlar, hylaçlaş hyllary dawaramyza inni gelmeli hylaçlaşlaryň adyndanam obodun arduwlary gönnün güni mehriban ýaşdyrmadyň şanyna ýollaýsaňa diýip faýs edýäs. Adatinle dawaramyza gatnaşýan synyp ýolboşlary bar bolsa, nur berdiň synyp ýolboşlarym toy mikrofona gelmeli. Iň obodun gowarduwlary gönnün güni mehriban ýaşdyrmadyň şanyna ýollaýsaňa diýip faýs edýäs. Ana mehriban hylaçlaşlara hemme hylaçlaşlar gelmeli, synyp ýolboşlary gelmeli gelaýym. Mehriban iýleşdir edid adamlary şu münki dawaramyzyň dowamyna mehriban ýaşdyrmadyň şanyna ýollanjak iň uly baha deňäp bolmaýan sowgatlaryň biri olam siziň çyn ýürekden ýollajak arduwlaryňyz bolup durýar. Şoň üçin arduwlary gysganmazdan mehriban ýaşdyrmadyň şanyna ýollamaly. Häzir bolsa arduw ýollamak nobaty elbetde mehriban hylaçlaşlaryň paýyna düşýär. Mehriban hylaçlaşlara hemmäde hoş gördük ajaýyp toýmyzda. Iň obodun iň ajaýyp arduwlary siziň bilen. Başsyna. Hylaçlaş bagty bol, gelin ayağa düşsün. Hylaçlaş bagty bol, seyran ýaryňdan bagtly ýaşa. Hylaçlaş mejemine bagty bol, bagtylyrymyş ardyw edýän. Hylaçlaş nur berdi, merjem bilen bagtly bol, bagtly ýaşa. Dostum ýoldaş bagtly bolun, bagtly ýaşa. Hylaçlaş bagtly bol. Bagtly bol. Hylaçlaşlar kösa bolsun aýdýas arduwlar üçin. Ene hemme jem bolup
yaşların ýanyna baryp surata düşýär. Elbetde owadan toýdan ýadygar bolup galar ýaly aýratynda ajaýyp toý sowatarym oturýas mehriban ýaşlarymyza. Kosa bolsun aýdýas, merhaban qylaq taşlary. Arzular üçin kosa bolun, ine bir hemmet jem bolup surata düşölüň, elbetde owadan toýdan ýadygar bolup galar ýaly ýürütü pena foto studiosy siziň hyzmatyňyzda. Qylaq taşlar kosa bolun, owadan diýarmyzyň owadan günlerinde, şeýle toýly günlerde diýdardaşmak, siz merhaban qylaq taşlar hemmeňize meýesser etsin, kosa bolun. Ene sahtnamyda nur berdiň hemme kursdoşlary adetinle mehriban watan goragyna bile bolan gulluk dostlary bar diýär. Mümkin bolsa hemmeňizi sahtnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Obadan toýly günne ählimiz sahtnamyda jem bolsak, biragdan mehriban ýaşlarymyza iň obadan ardulary ýola aýsaňy diýip haýyş edýäs. Dawaramyda gatnaşýan mehriban kursdoşlary adetinle gulluk dostlary bolmaly. Hany hemmeňizi sahtnamyzyň merkezine görmek isleýäs. Gelaýyn. Owadan toýly günne hemmeňizi hoş gördük. Iň owadan ardularym siziň bilen. Başsyny Kursaş Nurverdi, batly ol, goşlaryň bilen goşagarra. Inniki şu atlar ogul toýlagyna, gyz toýlagyna, netip bolsa diplom toýlagyna şeýit toýlagyna gatnaşmak nidi besin. Batly ol. Gullukdaş batly ol, batly ýaşa. Gullukdaş batly ol. Ýenekilerde toýlarda oturmak meýesser etsin. Gullukdaş am batly ol. Hemişe maşgalaryna hiç gaçan agdy birlik gülleri ýüz hiç gaçan ýitmesin. Goşa-goşa ogluň bolsun, goşa-goşa gyýdyň bolsun. Bagtly ýaşa. Gullukdaşym hem dostum Nurverdi. Ene bu durmuşyňda gaýtalanmajak, ýatdan çykmajak pursatlaryň biri bagat we durmuş toýuň öz söýen ýarlaryň bilen bagtly ýaşa. Mundan meýlekde iň pesgirleň şunu owadan bolsun. Sowgadymyza goşulmaly. Nurverdi gullukdaş bagtly ol, bagtly ýaşa. Hende şu gelilmedik Moskwada işläp beren gullukdaşlaryň adynyň gutlaýan. Esasan daýanç Türkeşiň adynyň gutlaýan. Bagtly ýaşa. Kosa bolsun aýdýas, merhaban gulluk dostlary, merhaban kursdoşlary kosa bolan. Ane hemmeňiz jem bolup ajaýyp sowatlarga oturýas. Merhaban ýaşlarymyza owadan sadyrgasyna garşalýas. Kosa bolan merhaban kursdoşlary. Hormatlanan gulluk dostlary kosa bolan. Ene hemmeňiz ýaşlaryň ýanyna geçip surata düşmegem unutmaň. Elbetde şu bunky Nurberdi bilen Merjanyň durmuş toýuny gaýtalap berip bolmaýa, emma gaýtalap tomaşa etip bolýar. Oda meşhur pena foto studiosynyň berýän uly ýardamy bilen. Size ajaýyp toy suratlary bilen dowam edip bermeli. Bizem sahtnamyzda ajaýyp arzular bilen dowam edýäs. Elbetde dawaramyzyň her bir pursatyny elden bermän belli meşhur pena video studiosy ýadygarlyk ýadyga geçirýär. Ene häzir dawaramyza gatnaşýan hemme gudaly mehmanlarym toy mikrofona gelip mehriban ýaşlarymyza iň obadan arzular ýolaýa. Ondan soňra bizem ajaýyp dawaramyzy ajaýyp tan saýdymlar, tan salar bilen dowam eder. Sadır bolsa hemme gudaly mehmanlar sahtnamyza gelmeli. Obadan toýly günne hemme sahtnamyza jem bolsak iň obadan ajaýyp arzularym gönlün onu mehriban ýaşlarymyzyň şanyna
yolla aýsaňa diýip paş edýäs. Ana mehriban gudaly mehmanlar gelmeli gelaýy. Kemäde hoş gördük mehriban gudaly mehmanlar ajaýyp toýumyzda ajaýyp dawaramyzda hoş gördük. Tutýan toýuňyzam gutly mübarek bolsun. Täze garnaşýaňyz bilen elmedama toýda gatnaşaň. Iň obadan artulary siziň bilen. Baştuno. Sağ olun. Qadrly mehmanlar, şun Hudaý berdi agamla göýüne ol çatlyk, ol dawara, sebäpkäri. Doganym ýoldaş, hemde doganjygym Merjen bilen bagty durmuş toýuny tutup otyr. Doganjyk bilen bagtly bolun, bagtly ýaşaň, bagtly durmuşda ýaşaň. Merjenjan doganym bagtly bol, öýümizde gülüp baryp gülüp gaýtmagy arzu edýän. Sağ olun. Merjenjan doganym bagtly bol, bagtly durmuş arzu edýän. Merjen doganjygym Urwert bilen bagtly bol, bagtly ýaşaň. Otama bagtyny düşünýäli, açyk bolsun. Ejekemden bagtly bol. Ejekemden bagtly bol, bagtly ýaşaň. Daý bagtly bol. Howgadymma, gudalyň adyna. Daý da bagtly bol. Köp sag bolsun aýdýas, ardy ýola mehriban gudaly mehmanlar, ardylar üçin köp sag bolun. Onda hemmämiz jem bolup, ajaýyp sowatyra gowsurýas mehriban ýaşdyrmyda. Kösag bolsun aýdýas mehriban gudaly mehmanlar, ardylar üçin kösag bolun. Ne? Hemmämiz ýaşlaryň ýanyna geçip, obadan toy surata düşýäs. Elbetde ajaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Ene mehriban ýyleşler edýän adamlar häzir görýütü arçylyň adyndan nikah baglanşyk öýüniň adyndan obadan ýaşlarymyza nikah şahadat namasyny owturmak üçin hormatlanýan dädaba ýagmyzy ulu hormat bilen sahtnamyzyň merkezine görmezseýäs. Şol sana Agdybir maşgalan adyndan ýaşlarymyza nikah ýüzüklerini owturmak üçin bolsa Nurberdiň mehriban dogany enerjigimizi sahtnamyza toy mikrofona çagyrýas. Dädaba ýagmyza sahtnamyza geldi. Enerjigimizem häzir toy mikrofona gelip obadan ardy ýollasa
Agdyber maşgalan adyndanam nikah yüzükleri ýaşlaryň şanyna gowsurat edip haýsy diýäs. Dada baýa hoş gördük. Iň ajaýyp ardulary siziň bilen. Başsyna. Sağ olun. Salam ederiz. Toya gelen mehmanlar. Yine şuun Hudaý berdim onuň öňüne ul toy ul da barada. Muňam sebäpkäri Nurberdi bilen Merjen bagtly ýaşlaryň biri bolun. Daim öňü bersin. Hyzmatyňyzy bersin. Ýyle güne awraýly ýitleň berin. Indi şu Watan Geňeşiniň adyndan şu nikah şartnamany gowuşmagy ruhsat edin. Hani gel hani nikah edin mam toçu. Hani oktuğun okuran edi. Gel. Ağa gelece bak oğlum. Hani yüzün gowuşur yürü. Gel ay berrak. Gel. Sağ olun. Dede vacan garaja şöýärdi. Karas. Mehriban iýleşir edid adamlary owadan ýaşdyrmadan şanyna bir şowgunrak el çarpýas. Elbette Kahraman arka damydyň saýasyna, arka dagly kahraman sýardarymyzyň bize peşkeş beren şeýle owadan ýurduny ýene bir täze maşgalan şaýady bolýas. Owadan ýaşdyrmady birege nikah ýüzüne dakşýar. Ne? Nurberdi dostumyzym geliniň alyp sahtnamyda gelmeňizi haýsy edýäs. Elbette häzir nikah baglanç oýunyň adyndan, arsylaň adyndan ajaýyp nikah şahadatnamazy gowşurlary. Mehriban iýleşdir edid adamlary sizden etjek kisirä haýstymyz bolsa şu owadan ýaşdyrmadan şanyna uly dawara bilen bir şowgunrak el çarpaýly. Mümkin bolsa ýaşlaryň şanyny el çarpýas. Elbette owadan toýlugyna ajaýyp toýuň şaýady bolýas. Owadan ýaşlary bagty bolsun. Nurberdi dostum nikah ýüzükler gutly bolsun. Nikah şahadatnamaň mutly bolsun. Gül ömrüňni ilkinji sebe iň soňky bolsun diýip arzu edýäs. Elmedama owadan ýurdumyzda bagty bolun, bagty ýaşaň. Sağ olun. Indi mehriban iýleşdir edid adamlary ajaýyp dawaramyzy, ajaýyp tan saýdymlar tan sağlar bilen dowam edýäs. Dawaramyza gatnaşýan hemme mehmanlary, ähli klasaşlary, kursdoşlary, hemme gullukdoşlary, ähli gudaly mehmanlary, agyn, garnaşlar, Agdyber owadoş goňşulary aýratynda mehriban ýaşdyrmyzy tanıtaçagyýas. Ýörüt etediň üçin biziň meşhur aýdymçymyz Wefa Pirjanow dowam edýär. Hemme jämid tans edýäs. Söýüň men senden hiç waty görmäýin, men gideýin çemenim, men gideýin, men gideýin çemenim, men gideýin. İstesem söýülim ýanymda durmaýyn, men gideýin çemenim, men gideýin, men gideýin çemenim, men gideýin. Ýok meniň başga sözüm ýalvarmana, goýdum çemen meni sen armana. Utun ýanyny ýanyna barmana, men gideýin çemenim, men gideýin. Ýok meniň başga sözüm ýalvarmana, goýdum çemen meni sen armana. Utun ýanyny ýanyna barmana, men gideýin çemenim, men gideýin, men gideýin çemenim, men gideýin. Sayraşar bülbüller senkidey ses olmaz. Yüreğim senin başka yar söyleme. Yüreğim senin başka yar söyleme. Sen neyime dostum ol, bir de dost olma. Men gideyin çemenim, men gideyin.
saçların örmeli. Günlü görsedim seni, bana düşün acahan. Sana başladım yine, bağlanaydım acahan. Günlü görsedim seni, bana düşün acahan. Sana başladım yine, bağlanaydım acahan. Tarifimden dilimde, benim ürküm elimde. Kaşlarım döner yanlara, oranca bakıp gülümde. Aydımımda oynadın yaynadın ya, kara vurun sürmeli. Sende güzel görmedim ya, kara saçların örmeli. Günlü görsedim seni, bana düşün acahan. Sana başladım yine, bağlanaydım acahan. Günlü görsedim seni, bana düşün acahan. Sana başladım yine, bağlanaydım acahan. Görsedim seni, bana düşün acahan. Sana başladım yine, bağlanaydım acahan. Günle görsedim seni, bana düşün acahan. Sana başladım yine, bağlanaydım acahan. Allah Allah ya baba, selamu aleyke ya baba. Allah Allah ya baba, selamu aleyke ya baba. Seydi Manzur ya baba, Bincikin Zur ya baba. Allah Allah ya baba, selamu aleyke ya baba. Allah Allah ya baba, selamu aleyke ya baba. Seydi Manzur ya baba, Bincikin Zur ya baba. Get it, hey, hey. أشهد بالله ما شك باسمها شرح الهادي وعلى جسدي ونشك يا سيدي مش ما في ايدي مش ما في ايدي والنار في قلبي بهرك وعيدي بهرك وعيدي الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا Yok ki başka hiç kimsem, yok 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 bana. Ne hallerdeyim bir bilsen, bir sor bana. Seni seviyorum canım desen, çok zor bana. Neler çektiğimi inanmazsan, bir sor bana. Benim narim yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narim yarim, benim narim yarim. Suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim? Benim narim yarim.
oyna. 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 Let's go. Let's go. Devam edeceğiz. Mekan Can Birikil. Mekan oyna Mekan. Son, 2, 3. Yine. Yes. Hadi Birikil. Production'dan ya. Şimdi devam edeceğiz. Say.
Düşüp hep dayda ya olmasa toyda yatlayasa durumuz olalım burayda olmalı uzakta kalmalı dolukta doğan doğana kala taşlaşmalı bunlar düşüp hep dayda ya olmasa toyda yatlayasa durumuz olalım burayda olmalı uzakta kalmalı dolukta doğan doğana kala taşlaşmalı bunlar doğanlarım var men doğanlarım var elmadan benim yanımda doğanlarım var toyumda kalmakta en bağıtlı günü beni bağıtlı diyen doğanlarım var doğanlarım var men doğanlarım var elmadan benim yanımda doğanlarım var toyumda kalmakta en bağıtlı günü beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Çağalımı yatla, doğrularımı izle Allah'ım ayırmasın, birbirekten afla Sevmen göz kuvancım, her yerde dayancım Söz başıma fena, hem taşıma kala Çağalımı yatla, doğrularımı izle Allah'ım ayırmasın, birbirekten afla Sevmen göz kuvancım, her yerde dayancım Söz başıma fena, hem taşıma kala Doğanlarım var, men doğanlarım var elmadan benim yanımda doğanlarım var toyumda kalmakta en bağıtlı günü beni bağıtlı diyen doğanlarım var doğanlarım var benim doğanlarım var elmadan benim yanımda doğanlarım var toyumda kalmakta en bağıtlı günü beni bağıtlı diyen doğanlarım var. Alıs alıs manzarlarda Sağınç kaldı dillerde Sevgimize izleri var canım Birge yürgen yollarda Her nefes anındaman Can desen canındaman Ne bulsa hem sevgilim Hemişe yanındaman Şaşkın yıllar hiddedi hamada Cana o cana eninde matana Aytıp birer idi serenada Lada lambada Biz şaşkın yıllar hiddedi hamada Cana o cana eninde matana Koyup birer idi Lada lambada Ay malasey Yalnızım yakanımsın Bitti yıl bir donamsın Numaralardan uçmadı ay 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 Gözümde devanamsın Her nefes sonundaman Can desen canındaman Ne bulsa hem sevgilim Hemişe yanındaman Lada lambada Biz uçlaşken yıllar hiddedi hamada Cana o cana eninde matana
Ayşen olur. Ayşen olur, Ayşen. Türk aydım sana. Bana tavsiye edenlere. Ellerini korku. Gelsene, gelsene. Kar beyaz o beyaz o, bana yaptığın nazu da bana yaptığın nazu. Bakışlarından belli, vallahi bu kız azu. Bakışlarından belli, vallahi bu kız azu. Ay nur canım, kurbandır sana canım. Ay nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedin de darıldın, gelsene, gelsene, gelsene küçük hanım. Ne dedin de darıldın, gelsene, gelsene, gel, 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 gelsene küçük hanım. İnsancan devam edeceğiz, bir iki. Malası bir ikili. Taşı sağ. Gelsene. Bugün dere taşar mı? Taşar beni aşar mı da taşar beni aşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sesi yaşar mı? Ha bu Rizeli uşak inan sesi yaşar mı? Ay nur canım kurbandır sana canım. Ay nur canım kurbandır sana canım. Ne dedin de darıldın gelsene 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 küçük hanım. Ne dedin de darıldın gelsene gelsene gel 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 gelsene küçük hanım. Dans edenler gerekirler. Balası. Ay nur canım, kurbandır sana canım. Ay nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim de darıldın, gelsene, gelsene, gelsene küçük hanım. Ne dedim de darıldın, gelsene, gelsene, gel, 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 gel. Devam edeceğiz. Hay sorun. Alvan gülleri alıp etrafımga nazarlar salıp mahalleye borar edim musikani koyup alıp hali hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda ko'k shuguli eslatadi sevgimizni shuguli qo'shni guli qizg'anadi seni mendan o'sha guli ko'k shuguli eslatadi sevgimizni shuguli
Sesinde mühür var Hala hemen yanımda Kalgın dedim yanımda Seni canla sevgendim Her günle gel yanımda Kup şokoli, kup şokoli Esnafta da sevgim azı şokoli Hoşuna gülü, hoşuna gülü Kızganadı seni benden aşağı gülü Oy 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 kup şokoli, kup şokoli Esnafta da sevgim azı şokoli Hoşuna gülü, hoşuna gülü Kızganadı seni benden o gülü Samasın Ay manası Bravo Köp sağ olsun Adiyas Köp sağ olun Tans oynan Yigitler gıydar köp sağ olun Oynan tanslarınızı Toyunuza kaçsın ne? Hememiz münasip ordumuza geçip oturuyoruz mehribanlar. Oturun, ordaşın bereketli toy dasturxanımıza bedek verip davaramızın ahırında çelli. Toyumuzun şayadı bolmaňyzy sizden ulu hormat bilen haýyş edýäs. Biz bolsa mehriban iýleşler edýän adamlar ajaýyp davaramyzy obodun ardulary bilen dowam edýäs. Häzir mehriban ýaşlarymyzyň şanyna bir obodun ardu ýollamak üçin Yörütü Aşgabat'tan Şumunköy toyumuzu kutlap gelen bir näçe yegenleri var. Biziň hem bir hormatlanýan agalarymyz mümkin bolsa bir sahtnamyza gelip gowardulary mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollaýsaňyz diýip haýyş edýäs. Hoş gördük. Toýlarym gutly bolsun. Sağ olun. Şun. Aytamadan gitmesene ho. Ene ahir ýylynyň Rasul yegerimiz şun Hudaýber taýsynyň gurbaňul taýsynyň toýuny takir otur. Rasuljan minnettar hem. Aç gizra kaldyň bolady. Samara düşmanlar da ýolda geltir. Rasuljan gurşun geleceğim oğlu yegençimsi. Dileget. Selamun aleyküm. Hormatly gatly mehmanlar. Bizim inimiz Nurwerdi bilen Merjeniň tutýan durmuş toýuny gutlaýar. Bagtly bolsunlar. Ani bir mut dur o ýa diýenim bara. Ene yegensiň adyň näme? Adyň. Oho. Bak. Çıkıvat göredin. Şah Sultan sen. Ene yeni yegensiň bu Aşgabatdaň Şah Sultan şun Nurwerdi bilen gelinimiziň durmuş toýuny uklap berýär. Şah Sultan geleni. Hani hormatly mehman. Merjen Nurwerdi bagtly bolun. Goşagarraň daýyma daýdama rakyply bolun. Sağ ol yegençim, sağ ol. Akılgy sağ ol. Ene biziň bir ejekemiz beýik ayni mädimin dädemiň ýyzy baýar ul doganymyz ejekemiz tööleme näçe märi goşga oturundur diýdi. Gele berrak. Ene baýar ejekemiz elege diýär. Tamada şu hasapysyny hakyma berersiň asa ondan bola. Sağ olun Hudaýberdaga iki jeke toýuňyz gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun daýym. Daş ýollar ýakyn bolsun. Agdyr bolsunlar. Saçaktamın. Hani Aşgabatdan yine täzegül näme yegenimiz şu geleceğimiz dedim näme. Ha get abole yegen ne de gel. Ay yegen bolsa begen bol. Ha ta oh. Assalamu alaykum täzegül yegen. Berekallah hana. Han bir delegede görüyor hani. Daýber daýmy. Ekka taýdan toy kutly bolsun, geliniň aýagy düşümli bolsun Allah'a. Toy tek geleli, isen güýügi.
Toyunuz kutlu olsun. Sağ ol. Inni yine kim aytmalı? Oldu mu ne? O geline mi? Aydasın aydasın. Mercan bağıtlı ol. Yegen sağ ol siranına odadan çağalana da şuna bereket verdin. Söyleme. Beyik yegerlem geldi şu at. Beyik yegerlem. Begenin na. Odadan savotları olmasan sana bana ne diyor? Aynen mara bar yerin su orsana sana. Ini var şu yegerlenmiş şu mara kovtan savan sağdan men akıldan gelen yegerlenme tan sonra yoktur no şu mara. Huda yardım oğlum görfe oğlum toyun no. Yegerlenmem gelin vaatını bir tan sonra ale. Hani açık mı görüyor? Oldun no. Ha soğuttuğunuz kovşuluk onu. Müzika. Müzika. Seyredin. Ay, seyredin. Seyredin. Ini ya diğer surat düşüyor şu an. Sağ olun, baktı olun. Yeğiller sağ olsun. Yeğillerin ama önü tövdip barar, sağ olun minnettar. Diktirin beni o. Olukan diktirden mikrofon alının ne? Uva? Dur. Ha, o bir minutlar dur, bir minut. Ay dur, Mehri'ye gelsene sen o. Mehri'ye hani, Mehri'ye nem patar ki vaatın var Mehmet. Mehri'ye. Huday verdim oğlum ekkegenece toyunuz kutlu bolsun. Gelininizin ayağı düşsün, hizmeti buyursun. Arsıkallı devletli gelillerin biri bolsun. Yaşlar bağıtlı bolun. Gelinin alnı bağıtı açık bolsun, hizmeti buyursun. Bağıtlı bolun. Ne var şu an tamam bana bir kımat sözüm verir bir kömek ettiydi. Şu yerde var şu ağaları, doğulları, geletileri gelip hatarata dile etmelidir. Hormat bilen var Azil kalk havaydan gelen Türkmen aşirattan güzel doğunu dile ediyenler o güzel gel. Oturun açacak mı? Ayağın ağrıttı mı? Oturun açacaksan böyle mi? Ben iki sahibim ne var? Açacak. Hadi. Huday verdi. Efendim toğun. Ekkeyle çağırıp oturun geliniz kutlu olsun, hizmeti buyursun. Efendim toğun sen aktıklığına getirsin. Koy saçaklarına toy yadırsın. Sağ ol güzel. Ne aman var. Bizim yastıktaşımız ne hibedenin ha? Hani gülmen ayda uğraydı. Olsun aytma. Bir yürüyün. Benim şu şartlıklı fırsattan peydalanıp kaynağım Huday verdi. Eltim, kurbanul, alan gelinin Hudaycan, nesip etsin, hizmeti buyursun. Al bedel. Yugurcuyum, nur versen. Orkaya suluğum benden. Gelinin kutlu olsun, hizmeti buyursun. Gül oynap yaşa. Toylar kutlu olsun. Mutamı kafemize toy dik gelin. Hoşuna açık mı? Hoşuna açık. Hani ne? Kim hani?
Oho. Eyvay şeytan. Nurlar daha gelce bağıtlı olun. Oğday, olsun ay. Akbaşmağa kıyın bolya dağdan aşmak. Nurlar dağıma gelin olsan elinde ama ağzında bolsun yaşmak. El sarpalı bir el sarpalı bir el sarpalı. Sağlarında da çoğunu mertaylarında bir olsun koştuğa var tuğrama. Hani yine ikinci. Eldar yegen. Büyük yegenlen mi yürüsü Eldarcan? Yoldaş dahi bağıtlı ol. Geliniz mi tüyürdün? Hani yine kim hani? O. İyi doktordum ne ama. Hani geri badar kanadar. Soğut mu? Soğut olsun. Müzika. Müzika. Böyle. Sağ olun. Şimdi Deriyat'ta gelen Muratcan degen ne ya? Muratcan ya Türkes mi oğlu? Ne de ha? Yok Bahadır. Muratcan var mı? Ona uday verdim oğluyumun kertesleri. Hep konu geçen o amara liş yapayım o zaman. Hudayverden kertesleri gelsin. Ormatlı tribunamıza gelsin. Hele kurum. Bu oğluyumun. Ano iyiliğin miydi o? Bana dün öğden akıttı Hani akalın adamı var mı? Hani uday verdim oğlum kertesleri. Var mı? Onu tuvaleme hemezmin adından marası tuvaleme da verdim oğlumun öz okusu öz yestiren kerdesi sun aklım oğlumun adından delik ediyor. Sağ olun. Assalamu alaikum mehmanlar. Huday verdim oğlum başta oturan tutan toylarınız kutlu mübarek olsun. Gelece muğalim gelinin hizmeti buyursun. Yoldaş eneyim baxtlı ol. Azra padarkamız var koşulma ruhsat edin. Tuvaleme iyiliğinden yetişik geldiler o kardeşler. Hani tırlama oğlum delik. Sağ olun, benim ödegeden halipem oğlum Huday verdim oğlumun körpe oğlunun toyun toylağı otuyor. Nur verdi gelinin ölen bağıtlı ol, bir ömür bağıtlı yaştan. Yol olsun anam oğlum adından kutluyum. Sağ olun. Huday verdim oğlum şun gelinin ayağı düştün elimi tam öňünde toy dik geleli. Sağ olun. Kösag bolsun aýdýas Hudaýberdi amada mehriban kärdeşleri ne? Hememiz jem bolup mehriban ýaşdyrmada ajaýyp toý sowgatlaryny gowsurýas, obadan sadyryň asyny parsalýas. Kösag bolsun aýdýas. Kösag bolan Hudaýberdi amada mehriban kärdeşleri ardular üçin, sowgatlar üçin kösag bolan. Elmedama şeýle ajaýyp toýlarda didarlaşmak siz mehribanlar hemeňize miýesser etsenini. Nur verdiň hemme agalary, ähli gelnejeleri, hemme ejekeleri, mehriban dogonlary, daýdaýdalary, hemme yegenleri, çykanlary, hemeňize ulu hormat bilen sahtnamyzyň merkezinde görmek isleýäs. Elbette owadan toýly günne şeýle şanyny senede biziň adymyz agdaldy.
Bizim adımız ağdalmadı deyip oturmalı değil. Toy mikrofona gelmeli ve ovodun ardulları görünün onu mehriban yaşlarımızın şanına yolla vermeli. Hani mehriban ağaları, gelineceleri, ecekeleri, mehriban doğanları, daydaları, mehriban yegenleri çıkanları. Şol sana mehriban yegenlerinin arasında bizim eginnes kârdesimiz bir meşgul alıp barzların biri mekan olsumuz olmalı. Mekan gelayin. Şol sana bazda halife olmalı. Bazda halife rıqovu meşgul alıp barzların biri bazda halifası dem gelmez haşi diyaz. İn ulokan ağatam esen ağımıza kelene. Toyun başından meri kutlattığı tüföleme. Ama hoş sorduk yine bir yol. Bir qo bardılar yol alıyın ne? Baştına. Qoşqayt ondan sonra ardı yol olacakları da toz edek vereleyin. Sağ olun. Gelin doktor toy gününe. Kutlan beğendirin mi diye. Bağıttınız sömürükten çağırıyor. Şuun tuvalemi da verdi ağımızın. Kurban ol geleceğimizin. Devlet dozoruna dine yürektaş ağan yer doktor çağırıp toy toyla atıyoruz. Onun sebepkari inimiz. Nur verdiğin bağıttınız toyu. Nur versen bağıtlı ol. Gelin hizmet buyurdun. Önümüzü ay olsuna koza. Tezil şurlar Huday verdi ağamın devlet dozoruna. Koç oğlu atık. Ayar kıyıda söylemek nasip etsin. Allah'tan zarlarına sağ olsun. Tutamada, videosu, kamera. Ay ummamar hem sağ olsun açık olun. Canına sağ olsun. Toyduk katasır ne? Oğulluğumun ulu oğlu beğensen dile geçecek öyle. Hadi. Yıldızı benim bağıtlı bağıtlısı bağıtlının içine zavur. Bağıtlı yıldız. Bağıtlı oldu. Bağıtlı oldu. Sağ olun ne? O da verdim oğlumun ikinci oğlu. Allah verdi yani alıyorsam diye sayım var ha. Vakt çekler ben kıstanacaklar ya. Sağa 8'e çeldi o. Yak gide horkma var. Hani Allah verdiler gidene. Hiç horkmayayım ben var şun. Emal kaynay. İneyim bağıtlı ol. Alan gelin ayağı düşsün. Almatı uyarın. Inni mekaniğin var özün sağlaştırasın ay. Köp sağ olun. Esselamu aleyküm. Hürmetli adamlar, merhaban, ağayın anonsları hoş gördük. Hep ben adayım. İşleriniz açık olsun. Yol dostay. Kutlu olsun, aliyan geldin ayağı düşsün, hizmet uyursun, koşu soğulun olsun, kulpa kuzu kıyıdan olsun. O zaman da dine toy deyip gelelim. Ne bugünkü devlet tozukta Huday verdi ayımın iki dayda mın devlet tozuğunda bir azayip ulu toylun biri. Yine merhabanlar bir vakt alıp durmayın. Yine şu azayip fırsatlarda o kadar ardılarını beyan etsek merhabanlar var. Ulu hürmetlerin ben merhaban halifam bazı var. Hemrad ayım var. Toyun yüreği şu toy olsa var şu toğulun geliyen adam nasıl? Şu ben var ha. Merhabanlar bir daha da karasıyan şu Hemrad ayım var bir toy veraytın deyip karasıpıyorsun o şu. Zay toy ya bir oğulcuğunun ya kıyıcağının diplom toyunu vermedi mi kadik getipiyonu nasıl? Hemrad ayı ne emedi? Fazla ne emedi halife? Yok var ya. Bu sözlerden Hemran damağda olup gepler bilse oluyor. Yoldaşınım, bağıttı oğlum. Dama gülü oynayıp şu da damağın devletini verdin. Şöyle gelenledin sizler toy deyip o da damağın oyunu. Madama gülü oynayıp koguller de geleli. Şu geleceğim hani ece kelemme tuvaleme toy gıdıklar pariyen. Hem ben tuvaleme cağırlan sağ olsun. Şunu yalı koguller dedin ya toyda görüşelim. Yine eten ağam mı eten ağam? Eten ağamsız toy diyenlerdi gödümünü götürmeye mümkün değil. Emre koşuyun aydarsana yol tuğla.
Ya goşgym töňüre gaýtjak. Hemrada sen bir udugurak gurlayda. Yaman ýokýar da sen näçe gurulsaň. Indi Asır Muratova adi adyň berjen şakada paýan Aşgabat şäherinde ýürüýte bir azaýyp gurulşuklyň näçe ýüregi şu. Şu çydygyny diýen adam şu. Arkadaky şäherde bir näçe jaý guruldy bilýäňizmi? Soň ýüregin soň çydygyny çydan adam şu. Ben daim Asır Murat. Yo bilýän ýöne bir tanıştyryp bilýän aşulary. Yo bular yo sen kim tanaýar daý? Näme diýip otuňmärde? Reklama gitip tura berdi. Pulun töremeli bolýar. Hudaýberdi elmedäme toýdyk geleli ýoldaşynym gelen ayağa düşkün hyzmaty bersin. Daýymyň adyndan 200 Amerikan dollar. Günü hatabyň geçe bolýarmy ýa-sa? Hazırsa. Ini bazı ýatan gurlu. Al toylar gutlu bolsun, yoldaşan. Bagtly bolun. Janyňyz sag bolsun. Şu kapyňyzdyň toy diýip asylsyn. Şeýdip agaýly bolup, agaýyň garnaşy bolup, diňe toy diýip şeýdip şatlanıp gezmek näsip etsin. Elmi dama toy diýip gelen şuly. Elmi dama toy diýip gelen. Soňgadymyz gowşular täzir. Eni bazılara bir goşgym aýdyp görasyn, şöyle bara. Kıyın görmeseň näy? Toydur dünýäň gelsigi, toydur dünýäň zynaty. Toy diýilse ilimiň galkar goşa ganaty. Toy diýilse türkmeniň göge uçur telpegi, biser ýagly palawy, biser ýagly çelpegi. Mihmallarymyz aýdarlar, arzuwlaryň ýagşysyn, oglan gyýlar, joşalar, diňläp türkmen bagşsyn. Gadal bardyr dilinne, dutar bardyr elinne. Şeýle azap toy bolýar, bugün Hudaýberdi Mogollymyň öýünne. Şeýle azap toylaryň aşygy biz aşygy, şonuň üçin bul toyu üýüşüp geldik biz bugün. Ýoldaşan bagtly bol diýip geldik biz bugün. Toy bolsun, toy kän bolsun. Sağolny kim? Inni bara, inimiz amanet peso. Ay jüdäle getirpek bar öldürýär o biz bara. Hudaý waýdaýyn. Ay yegen segene derem şubur geplat bolma bereket tap bara. Alon noştaýda biz bara ýoldaşynym bagtly asa. Ne dogonjugum bilen bagtly asa, jalyň tawon gowuluny köp bolsun. Ne Hudaýberdi Mogollymyň näme körpe ogly, körpe gelni diňe hyzmaty bersin. Bizim ağaylarım, yeğellerim, doğullarım, kän her kim toz kepecek oda bara, wagt çäklerek. Şoň üçin gysgaldyp, her kim adynyň özüm gutlaýyn, ejekelen gutlasyn 3-4 tanagy, ýani şoň üçin gysgarak mihmaly ilestirmeli däl. Onun üstayda bara bir goşgyjy aýdaýyn. Aýt. Ha, dur aýt. Dur aýt berin. Pozuluklara goşgaýsak mäşer tapdan çykýar. Ene bizim beýik sonodumuz Maşan Egen'in oğlu ruhsat oldu. İsa Egen. Ay sen ne koşuyorsun?